72-lenji jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersi Sunene Tirmizi İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh tagryban müň ýyldan mundan owal geçen adamlaň biri. Tirmiz diýilýär, Turmuz diýilýär, şi Türkmenistan taraplarda, Buhara, Ozbekistan, Tajikistan şi bakaň ýurtlarynyň atlarynyň biri. O şo zamanda ýazylan kitap bi. O şondan bäri garn ender garn Ummat yslamyň içinde magbul bolup, Allah teberek we teala şu ynsanlaryň jaýgasyny musulman iliň arasynda hefazat edip, hemişe şolaryň yzynda duaýy rahmet bolup duran adamlar şular. Ymam Tirmizi rahmetullahi aleýh doga etýär, Allahyň rahmeti şoňa bolsun diýip. Allah teberek we teala musulman doganlarym biziň ämallarymyzyň we oglan-uşaklygymyzyň, ýaş mejmuämiziň eserguzar bolmaklygynda ulakam bir zat näme? Biziň ýagşy niýetimiz, yhlasyň beter möhüm zat. Ýagny şi her bir ene-ata iki oglan-uşak ulaltýar, şonda maksady Allatagalaň razylygy bolsa, Şol oglan-uşak şoňa şu dünýede-de niknamy getirjek, o dünýede niknamy getirjek. Haýsy bir öwretýän zadymyzda, kepleýän gürrüňlemizde, ýazýan kitaplarymyzda şol fakat-u-fakat Allatagalaň razylygy maksat bolsa, Allah tebarek we taala şu yhlasyň berekedine şol işleri mandygar aýlandyrýar. Ine Ymam Tirmizi rahmetullahi aleýh şo zamanda ýazylan kitap, ondan bäri 1001 däne kitap ýazylypdyr. Ymam Malik rahmetullahi aleýh kitap ýazypdyr, Muattaý Ymam Malik. Şu Ymam Malik rahmetullahi aleýh wagtynda ýazyp beren wagtynda şonda başga bir alym-da kitap ýazypdyr. Başga-da kän ýazypdyrlar ulamala. Ymam Malike diýipdirler, falany-da bir kitap ýazypdy. Seň kitabyň näçe barabary? Kitaby hadys ýazypdy. Ymam Malik rahmetullahi aleýh şonda aýdypdyr diýýär, Hudaý üçin bolan zat galar diýipdir diýýär. Her kim Hudaý üçin etse, bagan niýeti Allahyň razyçylygy bolsa, şo kitap galar. Soňram Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Haşiýe Muatta Ymam Muhammetde aýtýar, şol Ymam Malikiň gapdalyndan Ymam Malikiň kitabynyň näçe barabar edip kitap ýazan adamyň kitaby asyl şu ýere giren ýaly. Niräk gideni belli däl diýýär sen. Kitap ýazylypdyr, çap-da bolupdyr. Emma şo kitabyň niräk gideni belli däl diýýär. Ýere giren ýaly diýýär. Oşa Ymam Malik rahmetullahi aýdan kepi şo. Hudaý üçin bolan zat galar diýipdir. Onsoň şo taýdan inşallah şi biz özümiz-de şeýle biz şu wagt tamany Hudaý Taala şirki bagyşlajakka diýipdir diýýäs biz. O sen şo şirki bagyşlajakka diýipdir diýýäni şo fakat Hudaýdan gaýryny çagyrmaň gürrüň däl. Amallarymyzda eger yhlas bolmasa, Allah diýip gapdalyndan başga bir zat goşsak, şol amal Hudaý taala bagyşlamaýar, ýagny kabul etmeýär diýip aýtdyk. Şol amal mandigari o zatlar dursun, özüňe sogap boljak däl. Şol yhlas şerti esasy amalyň dogry bolandan soňra şol işlerde bar biz heweren habardar bolmaly, niýetlerimize beter habardar bolmaly. We niýetiňi üç wagt dogrulamaly diýýär. Iş başlamakaň dogrulamaly. Turaňda, başlaňda, ýazyp başlaňda, kepläp başlaňda, ha, bermeklige ugraňda, harç etmeklige erada edeňde şonda niýetiňi dogrulamaly. Ýa Alla men sen razy bolsun diýip etýän şuny. Işiň ortasynda-da niýetiňi saplamaly. Ýa Alla men senden üçin etýän şuny. O iş bolandan soramda ýene-de Ýa Alla men senden üçin etdim şony diýip diýe, şeýle niýetiň saflamaly. Arada weswese bolýaň, zat etýäň, ýüregiňe ýok-ýok zatlary getirýär, ol öwamasyn, o falan edamasyn, ola bir iratly gürrüň däl. Ýa iş bolýar sen fakat Hudaý üçin etýärsiň. Maksadyň halk öwsün, öwmesin işiň ýok. Emma adamlar öwýär seni soňra. O, sen falan iş etdiriň, habar ýetýär. Otam sen hoş bolýaň şoňa. O muny näme? Muny pygamberimiz sorapdyrlar. Ýa Resulallah diýipdirler. Şeýle-şeýle bir adam bar, men ýa'malu amalal haýr. Bir adam bar, gowy iş etýär. Edende-de fakat Allah razy bolsun diýip etýär. We ýahmaduhun nas, adamlar muny öwýär diýýär. Onsoň muňa näme diýýäň diýipdirler. Hudaý üçin edipdir. Adamlar öwsün diýip eden zady ýok. Pygamber Hudaý salam aýdypdyr ki, Şi tilke ajilu buşral mu'min, imanly adam o dünýede etýän işleri direktli kän hoş ediljek. Padaş beriljek, şoňa şu dünýedäki çalamjak padaş diýdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh galyban sorapdyr, Ýa Resulallah, men diýipdir, öýümde namaz okyp durun diýipdir. Hiç kimde ýok. Ozam aňyrdan biri gelýär, sen namaz okyp duranyň görýär, sen hoş bolýaň, elhamdülillah meni namaz okyp durkam gördi diýip. Aýa şunda günä barmy? Pygamber ýok, munda günä ýok diýipdir. Sen Hudaý üçin okaýarsyň, hop gawda sen bir adam gawy ýagdaýda görse sen hoş boljagyňa gürrüň ýok, şeýle dämi? Hom şu taýda inşallah niýetlemizde, ämallarymyzda, namazda, tamamy ämaly zindigimizde has Allaň razylygyny kast etmekdir. Pygamberimiz aýdypdyr ama sen şu öýe biz harç etýär. Öýe ýer-içer alýas, hemmejigimizi alýas. Şonda sadaka niýet etseň sadaka bolýar diýipdir. Sen niýetiňe görä. Oglan-uşagyňy iýdiripdiň sen. Wezife-i şer'iň şo seň. Halka sadaka berýäň? Ýok. Oglan-uşagyňa-da sen eger iýdireňde Allah razy bolsun diýip, indi sabaýynki sen oglan-uşagyňa halal iýdirmek, eltip iýdirmek oň öz jüdägände sogaby bar. Sen şu oglan-uşagyňa bereňde şuny sadaka niýet etýärsiň. Şoň sadakaň sogap boljak diýipdir. Hop, Pygamberimiz aýdana bar eli. Haddesena Ahmed ibn Mani'in, haddesena Muhammed ibn Hasan ibn Abi Yazid al-Hamadaniyye, an Thawr ibn Yazid an Halid ibn Halid ibn Ma'dan. Halid ibn Ma'dan radıyallahu anhu bi rahmetullahi aleyh 70 tane sahabany gören adam. Ýani Pygamber Hudaý aleyhisselam bilen dyzba-dyz oturan adamlardan ýetmişsini görüpdir diýýär. Özi Pygamberimizi görmäpdir ýöne Pygamberi göreni görüpdir. An Muaz ibn Jebel radıyallahu anhu kal kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şol bir däne ştada ersal suratynda, mursel suratynda bir däne hadis rowaýat etýär. Pygamberimiz şeý diýip aýtdy diýýär. Möhüm bir gürrüň. Jamamyzda-da bar zat. Men aýýara ahahu bi zenbin lem ýemut hatta ýa'maluhu. Her kim bir musulman doganyna utandyrsa diýýär, bir günä derekli. Bir günä derekli bir musulman doganyny utandyrsaň, Pygamberimiz aýdypdyr, lem ýemut hatta ýa'maluhu. Ölmäkä şol adam şol işe öz mübtela bolar diýipdir. Men aýýara ahahu bi zenbin. Bir musulman doganyň bir günä derekli utandyrmaklyk. Menzur näme? Bir musulman doganyň barmyşdyk, awwal bir günä edip berenmişdik. Toba edipdir. Sen nä düýn nädip şeý edip bereniň? O toba edipdir kim ol? Şu awwalky toba eden günäsinden utandyrsaň jamaada, tenhaýy özünde ýa bir üýşmeleňde men aýýara ahahu bi zenbin, haýsy bir adam öz musulman doganyny awwalky eden günäsi toba eden günäsi derekli Şo derekde sen awwal özüň şeý diýip bermädiňmi sen, ozre dädiňmi sen, bolup berşiň şeýle dädimi seň diýip, şony utandyrsaň, ölmezden öňünçä şol iş başyna geler diýipdir. Türkmenler hem gadym türkmen ulamalar şony nakl edip çykarypdyr. Näme diýipdir? Kim aýdyp bilýär? Berekella. Indi şu görüň, geň göreniň alyna diýýär. Geň görýär bu dawada. Düýn şeýdip berdi, muny bolup berşiň, diniň gürrüň bilen şu. Düýn-de sakgal syryp beren, munda wada bir tüm sakgaly bu. Şu sakgal syrypdyr, bilmän syrypdyr awwal, heý, indiki bilipdir-de sen indi. Ol awwalky etýän günäsine gelip muny utandyrmaklyk. Öňde bir toba edipdir diýýär, bilýäňmi? Toba edipdir diýýär, Halyk geçýär sen toba etseň. Toba edipdir, Halyk geçipdir, halk geçen agyn. Şimdi näme bolsam? Şol, aý düýn şeýdip beren. Ulamadan sende bolýar. Sen görseň bar ahim, awwal başça bir hop tertip demişdik. Toram toba edipdir, ahun bolupdyr. Aý oň aňyrsy dogry däl ahim ol. O sen aňyrsy bilen näme işiň bar? Awwal biraz ýalňyşypdyr ki. Sen şu awwal o falany dol, bilýäň. O falan zile dol. O awwal ýalňyşypdyr. Indiki dolanypdyr ki. Otam şo taýda musulman dogan, şo taýdan şuň hakynda gaty gorkmaklyk gerek ki haýsy bir musulman doganymyz awwal bir günä edip beren bolsa, bir bolýar wada jamaada günä edipdir, heý, utanmaýaňmy diýýäňdä, sen günä edip duran, oň gürrüň däl-de, Hudaýdan gorkmaň, utanmaýaň sen diýersiň. Günä edip duran adama eger bir mugyýet piş gelse şo taýda seň şo form aýtmaklygyňdan şo mütässir bolup, şo günäden el çekjek bolsa, Ha, şoňa bir peýda ýetjek bolsa, sen şu edip duran günäsini utandyrmakda bir irat ýok. Bu bir günä eke, ol toba edip, edipdir, toba edipdir. Şoň hakynda gelip-de bar ahim, şu form şony utandyrmaklyk, ol Hudaý saklan soram, başa bela getirjek. Soňky hadysda-da biziň öz jamamyzda bar zat, Şuny bileýin, pygamber şu din diýenler bar, din diýenleri, şu diniň gürrüňleri, diniň dessuratlary ynsanyýeti bejerýän zat. Ynsan. Şu ynsan eke şu wagt şu ynsan, pygamber wagtynda şu ynsan, şu şu ahlak. Şu arzuw, şu haheş, şu temenna, şu nefs, şu şeýtan, şu zatlar bar. Öwez bolan zatlar şu peňkele öwez bolupdyr, motorly öwez bolupdyr, maşyn, aýagly öwez bolupdyr. Şu zatlar öwez, şu öňki ynsan şu. Şol ynsan eken şo zamanda şoňa biraz günämişik, şol ynsanda şo zamanda şu günä şo. Fark etmeýär. Bak ynsan şo ynsan. Pygamberimiziň aýdan zadynyň jawidanlygy şu derekli, ki şu ynsanyň ynsanyýetiň hakynda keplenipdir. Peňke o maşyn o motor hakynda diýanatda muň hakynda gürrüň ýok ýani. Pygamberimiz aýdypdyr. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tuzhiriş şematete li ahik feyerhamehullah ve yebtelike diýipdir. La tuzhiriş şemate. Bir musulman doganyň bir Bela başyna gelýär. Motor ýykyldy. Motordan ýykyldy. Azap bolupdyr ýykyldy. Içim da sawýardy diýýär-de şoňa. Bilýäňmi? La tuzhiriş şamata. Başga bir musulman doganyň bir derde mubtala bolanda, şoňa ezhar-y hoşy etme diýipdir. Maşyn agypdyr, motordan ýykylypdyr, oglanly maşyn kakypdyr. Sen ola bilen kine kuduratyň bar, bir gürrüňiň bar. Ekin ot alypdyr, saman ot alypdyr. Ha, falan meriçlik sataşypdyr, falan dert sataşypdyr. Şoňa ezhary hoşy etmeli. Hä, şyporym, hä, bolup ber, halal iýmet da şol tirek zat satdy, falan etdi, başyna bela gelado diýip narahat bolmaklyk, o jüdägäne gürrüň. Ýo, şoňa hoş bolmaklyk. Ha. Göz aksyn, kör bolsun. Gönen adam diýip şoňa hoş bolmaklyk, Pygamberimiz şony aýtýar, La tudhiriş şematete li ahik. Öz musulman doganyň bir derde, muşkile mubtala bolanda, şoň hakynda hoş bolma diýipdir. Näme bolar? Feyerhamehullah. Allah oňa rehm eder, ony o dertden, muşkilden çykarar, günäleriniň dökülmegine sebäp bolar. We ýebtelike diýipdir. Seni mubtala eder şo günäge diýipdir. Indi şu geň göreniň aladýan, bu-da şoňa meňzeş bir kep ýaly. Oň şo hakynda bar agam inşallah taala habardar bolmaly. Soňky hadysyň çetinde hadysda elbetde senediň çetinde bir däne gürrüň gelýär. Haddesena Ali ibn Hujr haddesena Ismail ibn Ayyaş an Temime an Temim an Atiyete kal kesiru ma kuntu esma'u mekhulan. Köplenç köp men mekhul diýen bir adam başda Hadys zat rowaýat etýär, alym adam. Kesiren ma kuntu esma'u mekhulan, köpden köp men mekhuldan bir zatdan soralanda la ýus'alu, la ýes'alu, her bir zatdan soralsa, feýekulu nedanem diýipdir, farsy getiripdir şada. Bir zatdan soralanda men bilemak diýip aýdardy. Köplenç şeý diýip aýdardy diýýär. Biziň öz aramyzda şu wagt alym kim her näme Sorasa şoňa şapbylap jogap bermeklik. O beter alym diýýär-de, şu dogry däl diýýär. Diýanatda bilýän zadyňa jogap bermeli, bilmeýän zadyňa bilemak diýmänini öwrenmeli. Ol indi jüdägäne görüň ki, sen alym diýip, ulama diýip öe çykyp, il arasynda barasynda zähmet çekip beren bolsa, ol hetdelimkan zähmet çekme bolar millete jogap bermeklige. Emma wagtyky bir zady bileňak, bilmeýän zadyňa bilemak diýip aýtmaklyk-da, Şu näme? Pygamber sallam aýtdy, La edri nisful ilm diýip. Bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy diýipdi. Şu bilemak diýmeklik ol aňsat zat däl. Has iliň arasynda bilýär diýip seni tanypdyrlar bilýäň. Onuň üçin jemde has şu oglançykda gelip bir zat sorasa bara. Oňa sen ulakan adamdan da du. Sen bileňakda bir zady. Şoň hakynda bilemak diýmeklik şu bir aýyp däl diýen. Allah temize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we.